Aydym adamyň içki dünýäsyny açyp görkezýär. Mana bu derdi yalan yalan söýüp berdi. Yüreğime hasret senin yalan söýüp galdy. Yalnızlyk yaman sensiz ömrüm boşap galdy. Söýüpmez yalan. Bitmeýän saat. Hiç söýmedik ýaly. Hiç tanamadyk ýaly. Sen ýerine kim bolsa da şey derdi. Sahnamızda Turan orada. Şolgymama sereden, nädir ýa-pereden, ýürekde ýereden, jana jana bala. Şolgymama sereden, nädir ýa-pereden, ýürekde ýereden, jana jana bala. Özüňe dönüp senin, gözüňe dönüp senin, bir gün oy men beýärin nohurly kızım benim var. Nohurlygy kemma diýdiň ha? Aa, kemma ana. Kan wagt bolma da izme ikinci çıkar. Qara gözlüce söýülýma, yüreğim şany küýser. Sabırlanmada da şaýlanjak, söýenime tapdym men öýlenje. Batymy şondan döbleýän, başga git gerekler niýe? Ay enesi enesi, sen kızına men hevesli. Bir oy balgazyny, toy tutali biz hevesli. Can dedesi dedesi, bermedi kızını yenesi. Ayda oy kemperine, toy tutali biz hevesli. Näme üçin nohurlygy? Şu Her targy izlän, dikkagy izlän, ýumutly izlän. bileme onu. Şu nurlajan kellesine gelen izeye da. Men onu özüňe dönün senin, gözüňe dönün senin. Bir gün oy mende gelin nohurly kızım. Nohurlygy birun maşina var ýa-da. Nurlajan näme pastaýan maşina aydym açyp, ritm açyp, şoňa özi eňdidip zat edýärdi. Onu birden nohurly kızım meniň nepden nohur menim näme diýen aýdym. Eşeýip aydym çykaraýyn nädir bilýär. Nohurly kızım meniň nepdi. Onu şon bileme maşina şey pikirlerini zat etdi, işap başlady. Onu oğlanlar kömekdi. Şeýip nohurlygy döretdi. Gara olaydym 2018-19 töwerek çykan aýdym. Ýöne has gowy ýaýra bilmedi. Nurlajanam şuraya ýaly boldy. Men birinji şur nesip bolsa niýetim şuraya ýaly. Nohurlygydan başlaýyn, şon klip edeýin, niýet bilmedi arzuwlaryny bir ýetjek bolaýyn, hasyl etjek bolaýyn diýip niýetime durdum. Ondan Murat Molla bilen däl eden sen näme edip aýdym çykardylar. Şol döwür nohurlygy klip etjek bolup berdik. Kän wagt geçmedi. Enda başlam yetişmedik, ertesi gün başlamalyk goýun. Şol ýaly boldy. O evet. Travmada oldum var. Ağırdaydı. Onun muskanda olanlar var. Nurlajan'ın dostları var. Şu aydym sistemada, faz sistemada şolarla maslahatlaşıp näme şolar ýaly izin dowam etjek nesip bolsa nohurlygy izanyn başlajak diýip pikir edildim. Olaryň sag bolsun kömek etdiler, golladylar. Işimiz ýaly ssenariýanam hem nurlan gurrun ýaly ýözmem goşdum. Saatyn täzeledik, täzen işedik. Edip çıkardık. Allah'a şükür dinleyicilerimiz halady. Aydın erwet göremedi. Ondan soň öýlenýän men hep aydynmady olam Nurlajanynky. Nohurlygy çykdy, ýa-da pikir etdim. Gawat delýärdi. Ssenariýa boýunça ýozam o wagt kelýärdi elene. Öýlenýän men hep aydynma. Ben şon ikinji edeýin dedim. Montaj edýär ka insan öýlenýän men aydyn oýdyk böyle çyklar. Ýa dowamady. Ondan soň ikinji set çykardyk. Olam gowuldy. Pöýdüň aýdyp bilmedik aydymlarda. Öýlenýän meniň klip wasynda. O klip wa on klipinem çykardy. Ýani ýa-da şon geçdirdim näde. Nohurlygyň ikinjisi detäbi. Şoň bir gowurýan aydymlarynyň diýerde. Bana nohurlygy, bana öýlenýän men
toyu ise mutluğu seynesi yok. Manaydı hatta ikisinin. Öýlenýänmi, öýlenýänmi, öýlenýänmin. Kim näme diýse de diýersin, şonnada öýlenýänmi. Gorşular gıýbat etmezse-de, şonnada öýlenýänmi. Nereden ömrü gıysekenle. Awa. Deydi yarasın. Awa sağ ol. Tamam nefesi. Edil şu wagt aýdalynyň şusanna tomoş edip oturun tomoşçylaryň arasynda dogonly, ýakyny trenler bardyr. Ha. Şolar ýüregine näde teselli tapmaly. Şolara näme maslahat bererdin? İlk bilene yakınlan içerenler öz adımdan gıynancın biliryen Allah'can yatan yerler yahtı olsun, caylar cennetten olsun. Yakının yitirmek ol ervet duygu. 2005 yılın Mart ayının fikirine kalkam yitirdim. Onun yan yakınına 2020 yılın Ağustos ayının 24'üne Nurlacan aradan çıktı. Ol ater ve travma olma sebebi Nurlacan men üçin hem dost, hem doğun, hem gerek yerine, kaka yerine durýardy. Bir-birimize sırmyzy aýdýardyk, dertleşýärdik. Elmedam arkanlıkda men hiç şo arka afat istada dedem optun doğraymaydı. Yani bir radyattan çıkarmalı. Yakınlarınız gidenne size ul cevap gerçiliği tapşırık gider. Ve özüm sebebi Nurlacan ayrılanma bir hepdelep yatmadım İsa bokurduğumdan geçmedi şopta onunla bir hepdelep şopta onun onun fikirlendim evde men yatsam öydäkilen beýle bolup ýatsa ejem var ayarlı olmama Nurlacanın maskalasy çağlary var öz çağlarym var olar kim ayağa kaldırmaly olar kim seyretmeli Nurlacan çağlarym şow inni janyň bir bölüginden olar ayağa saklamaly şo pikir size bolsun sebebi yakınlarınızı itirenizde yakınlarınız size ul cevap kersini koyup gidiyor. Durmuş devam ediyor. Durmuş nemesen devam ettirmeli olya. Sebebi izin hakları size cevap kersini ediyor. Şonun için bizim dine edilecek zadımız doğa dilerlerimizi ayırman izin hakkı alınları da kömür edip arkalarına arka olup durmak. Allah kuvvet versin. Sağ ol. Sağ ol. Turan, aydyma geçende, aydymçy kardeşleriň göwni etmesliginden çekinýärdim ýa-da fanatlaryň dinleýijileň kabul etmezliginden. Şulaň haýsyn şün has gorkully. Men üçin näle merdan men şu ýoly baş goşdum. O datlary gözüňe tutup baş goşdum. Elbetde dinleýijileň sen aydym hanymysa ol elbet duýgu bolýar. Aydymçy kardeşlerimiz var, onun fikirleri wajyp. Göwni etmesilik tarapdan dinleýijileň göwni etmese ol elbetde ýöne o datlary men gözüňe tutdum. Göwnler ýeter ýaly işleýär. Onları yetkenlerini umid edýär. Ýene 10 ýyldan özüňi näil gözüňe getirýär. Ýene 10 ýyldan. Nesibetse men aydymyň diňe bir Türkmenistanyň däli ese nesibetse belki goňşy döwletler, daşalyklar, belki olaryň biziň türkmen aydymlarymyzy halak diňlerler diýip umid edýän. Belki de men üçin diňlerler, ýa aydymyz üçin diňlerler. Yani yeni 10 ýyldan diňe bir öz ýurdumyzda däli başga ýurtlarda da bizi Türkmenistan başlary bir tarafynlar diýip umid edýär. Şo derejä etmeyi arzu edýär. Her kimin gulagyna bir ýakynly saz rol bolýar. Awa. Sana haýsy saz rolunyň siz has ýakynly? Her saz uranyň öz ýakynly sesi var, süýjüligi var. Ana on çalyan adama da var elbette. Yani
men üçin dutar has ýakymly. Näme üçin? Sebebi 5 ýaşymda men dutar çalýardym. Bilemem. 5 ýaşymda kakam paher dutarçydy. Dutarçalýady. Menem gün maňlaýyna oturýardym, elini seretip durýardym. Gün elini seretip öwrendim dutarçalmany. Ana harplyk bayramlarda ya uturnikler bolýar da sajykda. Bar sajyken halam oktumadım. Ene uturniklere gidip fazla salyp alaq gaýdýardym. Ejem 3-nji klasda neme muskanly şkolalary bar. Saçlyk mektebe getirdi. Ana otayda da Halipa Arsanattanov molim. Yanına vardım, bana seyretti. An körpe dedi, bir zatlar bilýän, an kakul kakan neydi. Benim dutarım özümden ullokan. Başımdan çalca mengdem oktu. Ana benim alıp çağdır bu sağları çalıp aydımdan aydıplarını hayran ağırlı bunlar. Dedi. Gün neydi? Okap başladım neydi? Zekin güçlü dedi. 2 yıl rahat okudum. Doğru tamamlamadım. Notalara nereyim çıdamadı. Ya notalon nervesi sana çıdamadı. Ya notalara kumara çıdamadı. Veje görüp, öğrenip, istip, işimi öğrenip, soňra öğrenip durmuk. Nurla Canı'nın spesi tutardı. Menin spesim tutardı. Yani ol has aydınçılık bilen nemetdi. Men ýöne kiçikem sesime kän neme olmasın diýip kiçi wagtyň kän nagrusk görüp aydynmaýsaň sviaskana ziyan bolýar. Ulanyňla ýok sesim bolmaýar. Bira şo sebäpden onuň nurlajan aydyn sadylamal onuň soňa wakadyňa saatçylyk kiçi wagt kän aydynmaýtmady. Ulanyňla sesim zaýlanmasyn diýip. Men saç bilen meşgullanmany başladym. Daşyrypda da okap gaýtdym, berde de tanymal stresden beri boldum. Yani men ýürегimde elmi dama aydınçılık bardy. Bäri nurlajan bilenem elmi dama men köpçülükde aýtmasamam repetisiýa etýärdi. Öýde zatda elmi dama repetisiýa öwre diýärdi da şey diýip men tanýan ýaly elmi dama. Men aýdyma geçmeme sebäp bolan nurlajan. Ýoksam geçerdim diýip pikir edemok. Men aýdyma aýtyp görnýäni geçme niyetim yoktu. Nurlajan aýrly, ondan soň şoň iýizin ýöredeýin diýip niyetime du. Başladım. Iýde de ýol ýok. Turan. Näme sebäpden ýok bolan agaň arzularyny amala aşyrjak bolýan? Sen öz arzularyň badra ya bir hili özüňi bergil hataplaýanmy? Merdan şeýle zat barda. Agam şo diýişimiz ýaly, dan bile dertleşýärdik. Men on galmagyny has arzu edýärdim. Aydymlar diýsem owy, sesem owy adam gowdy. Men bir arzum, birinji arzum şonu galdyrmakdy. Eletdi men öz arzularymma. Ýöne biz bir-birimize kömek edip, men ne olmasa o maňa kömek edip, on ne olmasa o maňa kömek edip, bir-birimize arkalaşyp, şeýdip ýaňyr galp başlapdy. Ana şolar ýaly bolýan. Benim niyetime durdu. Nesip bolsa ağamın yetip bilmedik arzuğunu, yetişmedik işlerini, proyektlerini alıp çıkacağıma özüme söz verdim. İnşallah nesip bolsa alıp çıkarını hep umid edeyim. Sebebi emme da taýynlap gitdi. Aydınları köp aýdýan aydymdan nurlanky. Misal üçin toya giden gruppa toya gidenler gruppan nurlan gruppası. Oğlanlarım sağ olsun nurlajanyň soň kömek etdiler. Arada repetisiýa etýär, sadedýär, elindäm kömek etdiler. Indi şo zatlary dogry göçüm bilen amala aşyrmak galaýama. Ýa-da mandyň işlemek galýar. Sen öz arzuň nämedi?
Men bir planım vardı. Şampun, ondan sonra saçı tepileyen zatlar, çalınayan zatlar, maskalar, zatlar, ne şol zatlar. Ben öz adıma çıkarma niyetim vardı, planım vardı. Men o proyekte başlattım hatta. O men emme zat tayin ettim, guruluştum İtalyanski firmada. Belki onun neşik bolsa sonluk bilen amalaşırım. Yani men üçün şu wagt birinji orunda durýan aýdymçylyk kärimni saýlanmak, dinleýijilerim men aýdymlarym hasam öňkü demmeçer gowy dinläp ma işlememe höwes etmek. İnşallah dinleýijilerim meni höwes bilen dinleýändir diýip umyd edýän. Däri aýdymlarmy hakykatynam dinleýärler arasyny özüm dawat edýän, Russiýan onuň eýlep çykanlar gelýärler aýdymdan gowy ýaşdyp. Sağ olsunlar minnetdar. Üstünlük. Sağ ol. Häzirki gazanan üstünlügiň sen pikirinçe kimiň rahmeti? Nurlan rahmeti. Däri ol hem aýdymlaryny goýup gitdi. Hem pikirlerini, esem-oýsamlaryny, meňle maslahatlaşan zatlaryny, şu wagt şol işlejek planlaryny, proyektlaryny men işläp dur. Ben taýin zat işläp dur. Ana ol palbomu Nurlajan rahmeti. Nurlajan rahmeti biram işleme diýen adamma ýa-da işlemeli. Elbetde taýin adam dogry göçümli, dogry işläp başarmam gerek. Men dogry göçän kendiňe pikir edýän. Annesi bolsa izinem görürse, netip gördüm. Filosofiýadan bir soraw. Näme üçin adamlar aýdym aýdýar? Näme üçin adamlar aýdym aýdýar? Näme üçin adamlar aýdym dinleýär däl? Aýdýar. Näme üçin adamlar aýdym aýdýar? Bäh. Men pikirimçe aýdymam erkim aýdy bilen ok. Olum Hudaý tarapyndan aýdym aýtmamyny ses verilmeli. Gara bolmaly amaryňa bir bar. Bir aýdymçylygy kelän soksaň taşlamak kyn zat. Bilemem, невозможно onu taşlamak. Onun dinleýijilerim daşyndan harfin dinläp, bu östenleri zat edýäverin. Sen hasam o işläsiň elýär. Hasam şolary bu täzelikler beresin elýär. Şart aýdymdan bilen şartly goşasyň elýär. Beňeşlerini has artdyrasyň elýär. Birda da gynany o tirkalar, ýüreklerinden geçýän gynançly aýdymlar bolýan. Olaryň bir hili özümizde bolýan zatda. Men şol üçin käýdem bilemem. Bolýan näme üçin adat adamlara aýdym aýdýar. Olar näme üçin aýdýar? Indi şu sen aýdymçylan kynay. Ana ne şu täzen dolanýar soraw. Adamlar men aýdymçylar diýmedim. Adamlar näme üçin aýdymçylar diýemken. Adamlar ilki bilen aýdym dinleýär. Dinleýän aýdymdan lezzet alýar. Ana bir hili dertleriniň dermany bolýar käbir aýdym. İçki duýgularyny oýanlarýar. Şol aýdymy özlerim begenip aýdýam kädýän. Men pikirimçe. Bizde aýdymdan 90% diňe söýgü hakynda. Sen pikirinçe näme sebäpden? Däri adamlaryň durmuşy esasy söýgü bilen bagly. Çağa bolan söýgü, dostuňa bolan, ejeňe bolan, ýakynyňa bolan aýdym edýän zat söýgü hakynda bolsa mümkin. Evet aýryl hakda da bolan, ýani olum ýene dolan söýgü bar ýa. Şu wagt aýdym çykaryndy. Sen üçin kimiň pikiri has wajyp? Birinji bilen öz pikirim. Öz pikirim wajyp. Ikinji? Ikinji bilen o dostluğa ýani işleşýän adamdan we olaryň pikiri elbetde wajyp. Ýani şonu da öz pikiriň bolsa mümkin edýän. Öz edýän işini özüň näl dogry alyp barmalyny özüň gowulýan kämeti özüň gowy tanýar. Durmuşyňda ýadyňda galan jümle sözden barmy? Edir cümle söz diýip
Oňaly sözlerden ýöne Nurulajan ýogulmaka 20-25 gün bardan günni adam pianino çalyp oturdy. Bir gelbärik dedi. Benim bardım ýanyna. Näde şulaydym nedi? Şeýle akordy şeýle tutulýanyr, şeýle ýadymdan çykarma dedi. Şol akordlar dedi. Gerek bor diýip arkamdan öldü. Bilemem men şola kellemne aly näme üçin beýdidi kadip şo wagtlar. Şolar ýaly wakalar bolup geçen soň şo diýen sözi hiç ýadymdan çykan okda. Diýje onu ol meni yerine taýinleýän kim. Maňa emme zadyny taýinlap gitdi. Aydymlaryny, daşy aydym depderini, yenisini emme zadyny taýinlap gitdi. Allahan näme deýin ruh şat bolsun. Nesip bolsa maňa bolan öňüni gaçyrmam diýip umyd edýän, ýetmedi arzuwlaryma ýetiren diýip umyd edýän. Şeýle bir aýdylan söz bar merdan, diýerler dost ýakynmy dogan. Elbetde dogan, ýöne doganlyň dostlugy bolsa. Ana şolar ýaly bir-birimizde dostluk, doganlyk Nurulajan bilen. Şu adam şo dostlary bilen men ýene dost bolup galdym. Araz dostlaryna, ýakynlaryna çoň ýoklugyny bildirtmejek bolýan elinden geleni edýän. Turan, özüňe bolan anamyň gaçan wagt boldymy? Elbetde Şoň ýaly ýagdaýda nädip başaryp çykýan? Elbette her adamın özüne bolan ynamy gaçya. Şoň ýalyda men azyk işden biraçyk daşlaşýan, maşgalam bilen, ýakynlarym bilen, dostlarym bilen köprek wagt geçirýän. Bahili yeni işe dady hugusyn dörýärde kelle ideýalar elýär, pikirler elýär. Yeni anamyň has artýarda hugusyn işläp başlaýar. Kommentariýlara, tesirlere jogap berýänmi? Elbette. Jogap berýän kommentariýlary okuyan, dinleyen, gerek olsa käbir kommentariýlardan özüme, öz ýalňyşlygyma jogap alýan. Käbir kommentariýlardan. Käbir kommentariýlar bolýar, fake nemeler bolýar. Olarda kendini vermejek bolýan. Ýöne okuyan, jogap berýän bu kommentariýlarym köp bolýar. Sağ bolsunlar. O kommentariýlary ýazýarlar, kän ýazýarlar. Onu okosam hasam işe olan huvasını arttı. Bolya, ne dinleyicilerin ramkadan çıkıp sen şirketin bozup yazılan komentariyalara ne cevap bereyim? Bu da ne dedi? Bolya. Bolya. Ondan blog edeyim. Ya blog edeyim. Adam falan adam blog edeyim. Bir adam yani. Blog edeyim. Bolya. Ünferim. Erkek adamın durmuşunu zenan maşgalanyň orny näli? Erkek adamın durmuşunu zenan maşgala orny aty wajyp. Men onu diýen sebebi bilýän kiçilikden kakamız ýok, ejemiz var. Ejemiz hem eje hem kakyrny boldy. Bizi beýlik çağlardan neme orkadmajak bolup işedi. Bir ýerde, 2 ýerde, 3 ýerde kän ýerde işedi, ladetdi. Bize durmuşda horluk gorkadmajak bolup elinden gelen etdi. Onun çağlar üçin eje has ýakyn bolýar. Eje has mehrini berýär, näme diýsem. Elbetde menne şu kaka menem zanym bermän taýin elinden gelen edem nesip bolsa. Ýöne şona da ejen orny, zenan maşgalan orny aýrym kädýär. Ýakynlaň sen muşdoňmy? Elbette. Ýakynlam birinji muşdogum. Ýakynlam. Men toýa gitjek bolýan ýa kliwe gitjek bolýan şu Nurulajanyň kiçi oğlu var. Onunla men izime düşüp meňe alginjek bolup ýa-da bar meňe näme sunkam alyp berip izine alman. O aýdymlamam şeýle aýdyp berip gydlanmaýna aýdymlamy. Ýön aýdyp oturlar bilýärmi? Onun bir yerden gelsin, papa sen plan aydım, aytıp geldin mi, nohurluk edim, nek qayttın mı? Yakınlım, hatmıştım. Emem doğun arnaşlarımız var elbette.
Doğun arnaşsamynka sadaka Hudaý ola içek bolsamam garaşýan ekenler. Nä Turan gelýär dip köp çağlar şeýdip getýän eken. Turan gelýär sadaka, Turan gelýär dip. Sağ bolsunlar. Inni ýakyndan muştoň bolmagy sen üçin nä derejede wajyp? Ýakyndan muştagy bolmagy birinji derejede wajyp. Sebäbi misal üçin men şunu işe baş goşamna ejeme diýdim men şular ýaly izin dowam etdirjek bolýan ejem janyn ruhsadanym. Ejem janym sağ bolsun ruhsat berdi. Men gollady, mağbulny, begenni men aýdym-aýdymna nurla jan aýdym-aýdy ýani alwara elmi dama. Men şo ejemin gözüne nurla jan ýaly görnýänme begenýän. Ýakynam gara sağlan ýenelerim nurla jan sağlan şeýdip men gelenme begenip men boljak bolup şeýdip muştagym bolup nime diýerler ol wapşe başga duýu, başga täsir. Wajyp zat birinji ýerde durýar. Turan ne aýdally Ha. naushnikli rubrika sen naushnik giýýän, taknýan, aýdym goýberýän. Men sana sorak berýän. Agdymyň hereketine gaty ünsür. Bar etmeli adamam. O ýa-da ýok diýmeli. Düşündüm. Ananda. Lýotçyga men däp duray. Başladymy? Başladyk. Lýotçyk sen. Awa. Eslen okdama? Awa. Bewenji korlanyp durmy? Dädana? Bewenji korlanyp durmy? Ýok. Gaharly Aýaz babany gördüňmi? Ýene bir eder. Gaharly Aýaz babany gördüňmi? Ýok. Näme diýseň ýok diýip durlar. Aýdym gitmeýän olaýmady şunda. Aýdym gidýärmi? Ýok. Mickey Mouse maýmunmy? Awa. Be. Gaýran alaýmady. Öz-özüň bilen gurlaşýanmy? Öz-özüň bilen gurlaşýanmy? Ýok. Ha gurlaşaňok. Gurlaşýanmy? Ýok. Van Damme'ın hakykatdanam uruş bilýänligine inanýanmy? Awa. Ýagdaýyň soralanna gülýal bolmasa-da gülýallyk gördüňmi? Dädana? Ýagdaýyň soralanna ýagdaýyň gülýal bolmasa-da gülýallyk gördüňmi? Awa. Bagtyň renki akmy? Bagtyň renki akmy? Ýok. Näýli? Ýok. Allap durkan Allah'ın eliyemi. Ýene bir eder. Allap durkan Allah'ın eliyemi. Awa. Allap durkan Allah'ın eliyemi. Ýok. Gülüp durkan gülüsün eliyemi. Ýok. Allar kösen yekece doğru söz olan röydüyen Awa. Mokr sarf etkany. Gur sarf etkan yerine ulan gördün mü? Ýok. Ulan görüň ha. Kafe var oturundan soň. Az şot getiren afsandy. Bucuklasyn gelen wagt boldymy? Surat näme? Awa. Awa. Kafe var oturýan. Ýok. Afsan sana az şot getirýär, şonu bucuklasyn gelip gördümi? Ýok. Söylemen. Ýok. Köp getirse bucuklasyn gelýärmi? Awa. Messi olmaýardy Ronaldo diýip urşýanyň ara. Aýdym bilenim gawat gelýär diýýär. Messi olmaýardy Ronaldo diýip urşýanyň arasyna girip gördüňmi? Awa. Näde urşýarlar? Awa. Ýöne çyndyna Messi gowy gerek. Näme dat? Ýöne çyndyna Messi gowy gerek. Ýene bir eder. Ýöne çyndyna Messi gowy gerek. Awa. Iýso. Düşünmem var. Arsy gowy diýärmi? Ýok. Ýöne barda näme diýjek? Allah Allah. Allah. Gaty bunu goýar.
Täze. Awa. Yok. Ödödüň bilen gurlaşýanmy? Täze. Ödödüň bilen gurlaşýanmy? Awa. Ogurynça biriniň SMS-ni okap gördüňmi? Awa. Toýdan soň pırçoskany ýuman etip gördüňmi? Awa. Daşarda peşkom ýüreňde. Ilgap berýärmi, ýürep berýärmi? Awa. Ýürep berýärmi? Yok. Peşkom ýüreňde aýdym diňleýärmi? Awa. Bir aýdymy ýüregiň bilen ýansa diňläp gördüňmi? Awa. Geçdýän diýana. Geç başladyň gerek. Yok. O eşitwatdyň ha. Yok. Gidýärmi? Ha, Gaýtarawty. batar diýärmi ga? Bolbo. Ýatyrkan hor çekýänmi? Ýatyrkan hor çekýänmi? Awa. Yatan wagtyň düşürgäp gürleýänmi? Täze. Pulun varmy? Yok. Ýatyrkan düşürgäp gürleýänmi? Awa. Näme diýip gürleýän? Awa. Hot dog. Buterbrotmy? Yok oradan döp gördüňmi? Nel? Hot dog. Nel rasyanadan? Hot dog. Buterbrotmy? Yok. Yok görüň o ha. Barla çakar. Öz aýdymdan halaýanmy? Beni pişirýän azeydim bu. Öz aýdym. Onu. Tamam ya. Täze bayda. Öz aýdymdan halaýanmy? Yok. Ballanma. Balma. Awa, çıkaray. Sağ ol, da vardın. Batma oğlu. İň ulanadan näme diýip sorulanyna birinji kelläň gelýän zat näme? Näçin pul? Oynadan pullar. İň ulan adam iznaki galanlara, yani maşgalama, çağalama, dostuma, dogunuma, dinleyijilerime nesip bolsa ne plan şeýler, ne şolar ýaly aýdymçy bolly, şolar ýaly bagşy bolly bir at goýmak. Men üçin şu wagt iň uly ana demem bir ýerine ýetirmer boşlugyň ýeri bolup dur. Elbetde diňe men adym nä nurlajaňam bir adyny goýmak. Sebäbi durmuşda pul diýilen zat näme? Bagorsa da ýaşap ber, ýok bolsa da ýaşap ber. Ýani at awray onu kazanmak maksatda atkyňlar. Ol üçin iň ulanydan awray bolup gelmek. Turan, aýdaly sana işenlik bir adam bilen tapawdy ýok. Ayatda diýri, ayatda diýirdi adamlar bilen duşmagy ýekije gerek mümkinçilik berilse. Kim bilen görüşerdiňmi? Näme diýerdin? Eğer onlar mümkinçilik dörese elbette nurlajanyn görüşerdi. Nurlajanyn arzalyk dilerdim. Bir insan gerek onu uzaklap bir görüp bir doymak isterdim. Eğer de ona mümkinçilik bolamasa da bana Allah'a şükür hiç asana şükür olmanlar bir üç emeğimizin başımızda var ya Allah'a hiç kimi doğunun, yakınının vaktinden yer ayırmasın Allah'a ben dilerim. Bagyt bi
Can sağlyk. Ýakynyň can sağlygy. Edil şu wagt aýdala tomoşa edip oturan tomoşaça näme diýerdin? Aýdala tomoşa edip oturan tomoşaçylarymyza bizi tomoşa edip şunça minutlar çydarlygy üçin minnetdarlygym bildirýän. Belki de meni has ýakyndan tanasy gelen dinleýijilerimiz bardyr. Men size içimdäki duýgulary aýdyp berdim we Merdanjan sanadan çakylyň üçin minnetdarlygym bildirýän. Şular ýaly bu gepleşiň köp bolsun Allah'tan, ol köp bolsun. Turanjan özüňe de çakylygy kabul eden üçin tawruna aýdýan janyň sag bolsun, ömrüň dok bolsun. Agyň ýygyny dowam edip ulu üstünliklere yetmekden nesip etsin. İnşallah. Janyň sag bolsun. Sağ olun.